Ynha indi şu taýda häzir e, pagta aparatymyzy işe başlatdyk. Gyzmasyna garaşýas, dogry dälmi? Mhm. Ýakyndan alaýyn. Bularam näme, skorost bilen işleýär. Ynha şeýdip şeker. Bulam çöpümiz. Şuňa daşyna saralýar pagta. Hawa, şular ýaly paçka alýas. Dogrumy? Häzir birazdan çykyşynam, nähili ýasaýanynam işgärimiz häzir görkezer. Indi şeýdip ölçegli zady bilen guýýaň, i pagta çykyp başlaýar, dogry dälmi? Çöpümizi şeýdip aýlap durýas, ha? Mhm. Mhm. Pagtamyzam şeýdip taýynlanýar, mähriban adamlar. Istanbul House-ymyzda hemme zat bar. Şeýdip dynç almana çagajyklaryňyz, balajyklaryňyz bilen geliň baş üstüne. Iň gowy hyzmatlary bereris. Ynha pagta süýjümizem şeýdip taýýarlanýar. Kolaý gelsin Ramazan bey. Aha. Ynha mähribanlar, biziň salgymyz paýlaşdyk öňem wideolarymyzda. Lebap, Lebap welaýatynyň Saýat şäheri. Ýagny Türkmenabat köçesi köne bilmeýänleň maňlaýy. Ynha şu taýda şeýle sallançaklarymyzam bar. Hezilledip, oturyp, popkornlar, pagtalar iýip, dynç alyp bilýäňiz. Mydama gapymyz açyk. Buýruň geliň.